Şuullar Ahal welaýatynyň telekeçki ärendeçleriniň we ekran staýhalarnyň ekin meýdanlaryna ýylatyň gündelik istegbilleri ýani ady bölümleriniň biri bolan yer almanyň ýygdygyny öz wagtynda hem tarabaly geçirme ugruna alyp barýan netijeli işleri bol hasyly üpçüneder. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzyň ýylatyny gündelik sarp edilýän ady bölümleri bilen bolerin üpçün etme ugruna uly işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň ekin meýdanlaryna şu günlerki ösdürilip ýetişdiren yer almanyň ak bazarlarymyzy bedäp halkymyzyň azyk üçinçiligine öňçeli goşant boljakdygynyň aýdyn subutnamasydyr. Ahal welaýatynyň telekeçki ärendeçleri we ekran staýhanlary halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda hem esasy azyklyk ekinleriň biri bolan yer almanyň bitkinlik hem bereketli hasylyny ýetişdirmek maksadyny ýalar. Welaýatyň ekin meýdanlaryna yer alma ýygydy işleriniň häzirki günlerde talabaly hem ýokary hil derejesinde depkinli alyp barylmagy bu jogapkärlik möhsümüň bellenlen möhletde üstünlükli tamamlanjakdygyna, şu şanly ýylda bu ekiniň bol hasylynyň ösdürilip ýetişdiriljakdygyna bolan ynanpy utolanýar.